Dayanmayın. İlk kim görüyorsun geliyor? Ayşe yok ben. Dur bir var. Tamam lan. Bir girelim. Biraz sayda oturacağım. Sayda oturacağım biraz. Vay. Geçen yana geldin Türkmen köylük bir ayağına. Nasılsın kız? Sen gelmeden bir gel ayağa. Ne? Tamam, neden mi bunu? Halo. Devam edelim. Seni çok seveceğim. Böyle yap. Tutmasın düşünüyor adam mı? Soğuksunuz. Yani ya ben Anadolu aşağı pişmanım. Yüktür hep tutmamaz. Gelin var mı? Hani kendini bile oturup ardı ve düşüşağı şumat ne için geldik esası gelmekimizin sebebi şu Aymele görürsün beliyadıydı. Aymele ve Mars'ı görürsün geldi biliyen Mars'ı görürsün geldi. Vah Güleş tavol. Berekellah. Mama senin doğulumunun ekeni bir un. Belli uzak yaşa canın sağ olsun. Tekrarlı it köşük bu it köşük abi. Mun yardım edeceğim it köşük bu. Koy elini cebine diyen oyunu var daş et ya. Siz belki bilen olamayanı ne çıkandı yılları güllerde sağ olsun. Sağağını da yadasın. Minnettar. Ben onu arada kıyıradan onu böyle açacak kayına nemedendir. Sağ ol. Kavul olsun. Evimden de şu bol fırsatlar ödedim bile ne adım ne var nere. Salam mehriban. İnternet söyçüler. Oğumy adaylaňyz. Otursyňyz saman. Can saglyk gowy hemmeňiň janyňyň sag bolmagyny arzu edýän. Ine arada men öz sahypamda bir video paylaşdym. O videomda bir näçe gowy kommentarlar ýazypdyrlar. Şol ýazan adamlaryň kimmesine öz minnetdarlygymy bildirýän. Sag bolun, Taňry ýalkasyň janyňyz sag bolsun. Onun şu videomu sizin tanıyanız onu yine bizim halipamız, sevgili aktrisamız, aydımçıyımız, Türkmenistan'ın halk artisti Halvika doğuyor da bu komentarı yazdır. Benim izine minnettarlık yok, buna sağ olun minnettar halipa dip yazdım. İnneyi toydun İlyas olun, birden şu yadana düştü de Gülşat dedi. Men sen neydi o video koyupsun oluyordu. Menem neydi şu videonu dedi. O komentar yazdım dedi. Senem izine dedi. Ulumsulan sağ olun minnettar halipa dip yazpsın dedi. Menem ettim beyle de olaymas halipa dedim. Menem size hormat yok buna. Sağ olun minnettar halipa dip yazdım dedim. Siz başkaça düşünmeyin dedim. Yok dedi. Sen ulumsulan yazpsın dedim. Bana görün oluyor. Men oy hatta görün mü dedim. Ay şunu yal görün şu bana dedi. Men etdim aslesinde menne ulumsuluk yok dedim. Men dedim sana olan hormatım katı ulu dedim. Siz başkaça düşünmeyin deyip yine de öyle aytdım. Yok dedi. Sen ulumsulun yapsın mezarı ne çıkı sözler yazdım dedi. Şu sözleri yukarıda koyacaktım olun. Erman koyup bilemok. İller koyuyor da yönü men koyup bilemok. Şoň üçin men size diyecek bolýanym şu yerde men şol Türkmenistan halk artisti Halvika Doğuýova sağ olun minnettar halipa diýen sözüm ulumsulon ýazylanýaly görnýärmi. Men doğrumy halipamyz Halvika Doğuýowa doğrumy siziň bilen şonu özara maslahatlaşasym geldi. Men siziň kommentariýaňyza garaşýan.
Eger halbeki doýuwanky dogry diýseňiz, oňa da ynanjak gel. Menki dogry diýseňiz, oňa da ynanjak gel. Men siziň pikiriňi bilmek isleýän. Ýene bir ýerde janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun, çağaçyklaryňyň arasynda başyňyz belent bolsun Allah jar. Durmuşa çykmadyklaryňyz durmuşa çykdyn, öýlenmediklaryňyz öýlensin, jaýylmadyklaryňyz jaýylsyn, işe girmediklaryňyz işe girsin. Şu ýüregiňizde näme arzu bolsa, arzularyňyza ýetin. Onda men siziň kommentariýalaryňyza garaşýan. Sag bolun. Emme assalamu alaikum dostlar. Mena bir gatygow habar bilen ýazaýyn diýdim şu video. 65 klip 200.000 prosmotrdan geçti. Emme da köp sawal we şo taýda şo klip aşagyna gatykän kommentariýa gelýär. Näme üçin saýyk däl düşänak klibi? Olum düşäýmeli eken. Oglanlar gyýdylar saýyk däl klibi düşänak. Diňe menki klipler däl, öz klibim edenak. Wopşym şo näme şo klip diýilýän zat ýa bileme hype diýilýän zat şol oglan islenak. Tak şo biderek şonýaly kän soraglar bermeň. Şo rýana şo oglan islenak şo zady. Menim bir tapar sorag berdim. Hay dawno bir 5 ýyl, 6 ýyl mundan öň ýok, men hiç haçanym islemedim. Şu adam islemak iyi islecek ya şu zatlar diýdi. Bolu şu çemaly ýapyldy, da şu çema opşy komanda ýapaly. Sebäp şu çema açýanyda hiç kili many ýok. Siz 1000 tapar sorag beriň, 2000 tapar sorag beriň, ol etme, düşme kliba tak što şolar ýaly. Ýöne bir de podдержка etjek bolsaňyz, şu video aşagyna şu ses koyacak. 65 sesi. Kısaca oğlum 2000'dan geçti. Originalini zvuguy. Şondan köprak edip bolya. Şu etseniz de batı beğenecek. Bizi belleň. Repost eder, komentariy yazar. Bilemek like basar. В общем, biz bilen bolun. Köp sağ olun. Ha, doglanyny gutaran soňam goýmady abi. Men kostyumum ama odan damat sağ ol. Şunu şu giydi için. Nirayallık. Hı? Etmen koyman gaýtdy. Hani yöre. Bana da yöre. Ay. Aylin kayattı mı? Sen soğudun hala dedi otuyor. Ne adı başlasam kaldı. Ene esas sevgilim bu yerde sen. Var. Biz giyir oturacak kal arka giyişten tam. Oğul ölüp çıkarmak Allah'ın. Yaşamal baktı oğlum. Unutma, devam edin. Yaşını yatamak devin. Donları yüzüden kovuşum. İçinden kâne yakabın senin zayra bizden koşum. Kovşu. Bir yerde geldim gayet. Buğulamazsam yıktım tayıp. Yaşırır dostum sahip. Cemallerden kaçar koşum.